Salam, hormatly dostlar! Prezident Donald Trampyň we amerikan halkynyň adyndan Türkmenistanyň halkyny Bitaraplygyň 30 ýyllygy bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn. Bu ýyl, hakykatdan hem aýratyn ýyl, möhüm seneleriň ýyly. Biz diňe bir Türkmenistanyň halkara derejesinde ykrar edilen Bitaraplygynyň üç onýyllygyny däl, eýsem, T-bäş plus bir diplomatik meýdançasynyň on ýyllygyny we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň 250 ýyllygyny hem belleýäris. Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan ykrar edilen Türkmenistanyň Bitaraplyk ýörelgesine ygrarlylygy Merkezi Aziýada durnuklylyga, howpsuzlyga we parahatçylykly hyzmatdaşlyga möhüm goşant goşar. Siziň parahatçylyga we dostluga bolan ygrarlylygyňyz Türkmenistanyň halkara jemgyýetçiliginiň garaşsyz we hormatlanýan agzasy hökmünde ornuny has-da berkidýär. Amerikan Birleşen Ştatlary Türkmenistan bilen gatnaşyklarymyza uly ähmiýet berip, geljekki ýyllarda özara hyzmatdaşlygymyzy has-da çuňlaşdyrmaga sabyrsyzlyk bilen garaşýar. Bilelikde biz howpsuz, garaşsyz we gülläp ösýän sebitiň ugrunda umumy garaýşymyzy ilerletmegi dowam etdirip bileris. Türkmenistanyň Bitaraplyk güni gutly bolsun!